Adatlygyň marda kawarçylary bir adam bazarlarda dilegçilik edýän adamlaryň sanynyň satyjylaryň sanynyň hem köpelendigini habar beren bolsalar, inni sebitde gyşyň aýagyna garamazdan wirdi wirlörýän çağala ýarlaryň köpelendigini aýdýarlar. Şu aralykda Türkmen prezidenti maslahat geçirip, aharly ilatyň durmuş üçünçüligi bilen baglanyşykly meseleleri ünsün düşürmelärligini ýatlatdy. Soňky günlerde muhur dökülýän ýerlerde yerli ýaşaýjylaryň öňünden çykyp getirilen wirdi-wirleriň hapa çelegine atylman özlerine berilmegini haýyş edýän aýallar köpeldi diýip Adatlygyň marda kawarçysy 13-nji ýanwar güni giýişlik habar berdi. Onun sözlerine göre, wirdi-wir çeleklerini garagullayan aýallaryň ýanyna dürli ýaşdaky çağalar hem bar we olar soğuk howada paketleriň içinde derege ýarajak zat bolsa saýlap almakda ejelerine kömek berýärler. Musuruňyzy çelege dökmän, maňa beräýin. İçinde näme gerek zat bolsa alaýyn diýip, naçar maşgallar baran adamlaryň hapaly paketini elinden alyp alýarlar diýip habarçylaryň kagıllary polietilen paketlerini, il arasynda baklaşka diýilýän plastik gaplary aýry-aýrylykda öz getiren gaplaryna salyp tawsyrlayan ýerlerine tawsyryp, az-ulak gadan jetmäge çalışýanlyklaryny gurrun berdi. Türkmenistanyny dowam edýän agyr ykdysat çökünlüğüň fonunda wirdi-wir çeleklerini dörýän, hatda hapa çelekler üstündäki oňuşmazlykda yaralanýan adamlar baradaky habarlar hem täzelikde. Adatlyk geçen ýylyň fevralyny Aşgabatda hem wirdi-wirler dörýän adamlaryň görnetün köpelendigini habar berdi. Şonda habarçylar paýtagyt ýaşaýjylarynyň çöregi we adygy hapa taşlanýan çelekleriň gapdalyna bir gaba salyp aýratyn oýup başlaganlygyny hem gurrun berdiler. Adamlar çüýüşe plastik gaplaryny, karton we elbetde çörek gözleýärler. Köpçüligini adygy pakete salyp goýýar. Onu käbirleri haýwanlar üçin, käbirler hut özler üçin alýarlar diýip Adatlygyň Aşgabatdaky kawarçysy 2020-nji ýylyň 25-nji fevralyny habar berdi. Marda kawarçymyz häzir wirdi-wir çeleklerini garagullap, maşgalasyna golluk bermäge çalışýan adamlaryň bu işdäki gadanç mümkinçilikleri bilen hem gyzyklandy. Kagdy önümleriniň 1 kilogramyny 60 teňgeden, polietilen paketleriň 1 kilogramyny 10 teňgeden, baklaşkalaryň 1 kilogramyny 3 manatdan tawsyrýarlar diýip habarçy diýilen tapan zatlaryny çağalar bilen aýratyn gaplara salyp oturan aýalyň sözlerini salgylanyp aýtdy. Ejeler bilen diýilýän we tapylan zatlary aýratyn gaplara salýan çağalaryň ýene bir kömegi bolsa, olaryň toplanan zatlary göterip alyp gitmekde berýän ýardamlaryndan ibarat. Olarlar wirdi-wirleriň ýanyna eýesiz itler, pişikler kän görnýärdi. Indi bu ýerde adamlar köpeldi. Olar muhurly gaplaryň içine girip, derege ýarajak zatlary tapyp saýlap alýarlar diýip habar çaýtdy. Yerli finçiler adamlaryň beýle agyr ýagdaýa düşmeginiň sebäbini köp edara kärhananyň, naharhanalaryň, kafeleriň, restoranlaryň ýapylmagy, harytlaryň wakatynyň ýergiderli we ilatyň ýagdaýyna garanyna aşy gymmatlamagy, işleýän adamlaryň köpüsiniň aýlyklaryny nagdlaşdyryp bilmezligi bilen düşünýär. Döwlet dukanlaryna halka el ýeterli bahadan satylýan harytlar ýok. Husus dukanlarda harytlar adamlaryň mümkinçiliginden has gymmat. Çağasyna çörek gözleýän adam her hil çäre ýürýär diýip anonimlik şertinde gurlaşan synça etdi. Ýylly aýlyklaryň, pensiýalaryň we kömek pullarynyň 10 göterim ýokarlandyrylýanlygyny aýdýan hökümet dowam edýän işsizligiň derejesi, manadyň hümmetiniň gaçyşy we harytlaryň wahalarynyň ýergiderli ýokarlanyşy, garyplyk derejesinden aşakda ýaşaýan adamlaryň ýyl-ýyldan köpelşi barada hiç bir maglumat çap etmeýär. Kanun boýunça Türkmenistanyň adamlary durmuş gaýdan gorumak, işsizlere, goly ýukan maşgallara kömek bermek nazarda tutulan. Emma iş ýüzünde beýle mümkinçilik ören az diýip synçylar aýdýar. Şu aralykda hökümet başlygy käbir resmiýleriň şol sanyny ahal we daşowdy vilayatlarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna video arkaly maslahat geçirip, resmi maglumaty görä ýurdy durmuş ykdysat taýdan ösürmek meselelerine garady. Emma TDH-nyň habaryna prezidentiň esasan garaşsyzlygyň 30 ýyllygyna gawat gurulmaly desgalar. Şol sanyny 3000 ornuluk aýyn we 3000 ornuluk sadaka jaýynyň gurulşy, şanly bayramyň medeni maksatnamasy bilen gadyklanan görünýär.
Tanqidçiler hökümetin ykdysady maňsy gümürtük desgalary milliardlarça dollar harçlamagy dowam etdirip iratyň durmuş ýagdaýyny dogulýan ýaly gözden düşürenligini aýdýarlar.